Salam dostlar, menden köp haýyş etýäňiz universitetler ýa kollejler näkiler taşyrmaly. Şol barada video taýýarladym. Birinjilik bilen siz gerek kollejiňizde internetden tapyp gözläp saýtyna gitmeli. Her kollejiň öz saýty bar, şo boýunça hem tapyp bolýar. Meselem men bärde Lone Star College tapdym, Cascadian açdym, hem Kansas Universitetinden kyn açdym. Eger siz isleseňiz başga şäherlerde hem tapyp bilýäňiz. Sizin etmeli dadyňyz meselem eger dil öwrenjek bolsaňyz language schools and diýäňiz we diýele New Yorkda öwrenseniz New York diýip basy bilýäňiz ýani. Size her hili list çykarar. Ondan gara şol list boýunça gidip öwrenip bilýäňiz. Ýöne men näme üçin Cascadiany saýladym? Men özüm Cascadia kollejiňi okap başlapdym. Şoň üçin düşündirmesi hasan sat bolýar. Любой колледжиň saýtyna gideňizde siz discover programs, future students and current students wasnamdan köp görülen zatlaryň biri. Sizin üçin future students şol sözleri gözlemeli. Future students basaňyzda size her hili informasiýa berýärler. Siz международный student bolanyň üçin international student basmaly. Okman international diýip tapmaly. Ya international tapmasaňyz ol amerikanlyň wagtyny görkezär hem amerikanlyň dokumentlerini görkezär. Siz daşary ýurtly okuwçy bolanyň üçin size üýtgeşik dokumentler gerek. Şoň üçin Hökman International diýip barlaň. Get started basaňyzdan soňra şunýalyk zat görnýär. Meselem kollejim şu wagt application fee waived diýär. Application fee siz töleýäňiz sizin dokumentlaryňyzy serederýäli. Eger kabul etýärler, men kabul eden aklarmy ol bir soragy ýöne kabul etmesine serretmek üçin ýöne priom dokumenti üçin köplenç pul tölemeli. Ýalňyşmasam Cascadia illi dorlardy ýöne şu wagt şonam tölemeler. Eger 2027-de okujak bolsaňyz moda kap bolýar. Soňra geçýäňiz, eger gön okuw başlajak bolsaňyz future studentdan başlap bolýar. Eger ýok birinji ingliz dilini öwrenjek bolsaňyz bäriňi misseňiz bolýar. Siz luboy saýta gideňizde birinji gözlemeli zadyňyz tuition. Tuition ýagny puly, näçe pul tölemeli. Ondan meselemina приблизительно bahasyny aýtýar. Hökman International diýip görüň birinji. Meselemina Cascadia'da eger 9 aýlyk okujak bolsaňyz, ýagny 3 çäriýek ýylyňyzda $9687. Ondan üstüne de $480 gara diline zäta $10,170 tölemeli bolýaňyz. Eger diýeli 3 aýlyk ýagny bir çäriýek okujak bolsaňyz, bir çäriýeň bahasy. Gara her hili bahalaryny şeýtirip görkezýär. Siz ondan hökman gitjek bolaňyzda proof of funding ýagny puluňyz barmy ýokmy şonu görkezmeli. Siz Cascadia üçin şol I-20 dokumenti size пригласительный hökmüne kabul edilýäni. Şonu almak üçin size hökmanyna $20,000 şot görkezmeli. Köp programmalar, köp websaytlar özlerine ýazylýar şeýtirip gönüp bilerýärler. Ýöne hökman Cascadia üçin şu pulu görkezmeli kabul edileňizden. Ondan bärde meselem ya US dollarda bolmaly ýa-da öz ýurduň pulunda ýagny manatda bolýar. Hökman bankyň ofitsialny piçaýdy gerek. 3 aýdanam hökman 3 aýdanam az wagt alynan bolmaly, ýagny ýakyn wagt alan dadyňyz bolmaly. Eger de diýeli maşgalaly bolsaňyz, çagaň getirjek bolsaňyz ýa-da geleniňizi ýa adamyňyzy getirjek bolsaňyz hertine $5,000 görkezmeli. Ýagny diýeli eger siz we sizin geleniňiz geljek bolsa, $19,953 ýene de üstüne $5,000 töläp, gara $25,000 görkezmeli bolýaňyz. Ondan diýeli dokumentlaryny taşyrjak bolsaňyz, admission sawatýaňyz. Bärde online zaýawlenie berip bolýar. We bu datlary hem özüňiz doldurup bilýäňiz, özüňiz bar informasiýa haýty programma ýerjek bolsaňyz, universitetler, obrazowaniýaňyz, garaş hemme dokumentler gerek. Ondan bu datlar barada soraňyz bolsa sora beriň. Buluna Cascadia College'ın kyny. Diýeli Lone Star College var, bu ýerde görjek bolsaňyz, paying for college okuwa tölemek, birinji bahasyny görjek bolsak, ana görýäniňiz ýaly. Cost of attendance ýagny tuition, şoňa basýar. 2020-2021 garat 2 semesterlik. Ana görýäniňiz ýaly Hökman International seretmeli. Tuition and fees ýagny okuw puly $7,695. Ýaly görüşiňiz ýaly Cascadia görä bu ardanrak bolýar. Cascadia siziň adyndan $10,000 töleýärdiňiz ýylyna bärde bolsa 2 semestra ýagny 1 ýylyňda $7,695.
Yani bu kolejin öýde Texasda köplünç ardanrak golýar okuw. Şo taramda da tercih bilersiňiz. Ondan bärde de meselem dokument berjek bolsaňyz, hökmen admissions basýaňyz. Apply. Bärden ondan özüňize stranýyça döretýäňizden dokumentlaryňyzy tapşyrýaňyz. Diýeli eger siz kolej okujak ýa-da uniwersitete gitjek diýseňiz, KU ýagny men okuyan uniwersitetiň görkezip bilýän. Hökmen birinjilik bilen admissions'a basmaly, kabul edilgişik. Birinji görýäňiz ýaly US students diýär, ýagny bärde ýaşaýan Amerikan studentler, bul bize degişli-de. International, taşary ýurtly bize degişli. Men uniwersitetinde hem magistratur hem doktorantur okap bilýäniňiz, hem bakalavr okap bilýäniňiz. Bakalavr bolsa undergraduate bolýar, eger doktorantura magistratura bolsa onda graduate bolýar. Undergraduate basýaňyz. Ondan bärde her hili opsiýalar bar. Meselem bakalavr okujak bolsaňyz şoňa basýaňyz. Ondan diýeli ingliz dilini öwrenjek bolsaňyz şoňa basy bilýäňiz. Soňra her hili stipendiýa barady, informasiýalar bar, hemme zat bar. Ondan dokumentlaryňyzy tapşyrmaga taýýar bolaňyzda apply basýaňyz. Undergraduate application diýäňiz ýene-de. Ondan şeýtirip tapşyryp bilýäňiz hemme zady. Siziň düşünmeli zatlaryň biri ABŞ'de hemme zat online edilýär bugünler, hemme zat internetden edip bolýar. Edil şonuň ýaly ştaýdan apply online edip bolýar. Eger diýeli bahasyny görjek bolsaňyz, Cost and Scholarship girip bilýäňiz. Scholarship'a näçe kömek edip bilýärler. Ondan her hili stipendiýalar bar. Meselem şunýaly stipendiýa bar, bütün puluňyzy size hemme tuition reduction ýagny siz okuwa töläňiz. Garad ýylyňyza $25,000 goly size berýärler. 4 ýylyň içinde $100,000 gowrak bolýar siziň çykdyjağınız. Girişiňiz diýjem. Ondan bunýaly stipendiýalar bar, her hili ütköşük kategoriýalary bar, onu özüňiz görüp bilýäňiz. Eger de diýelim men uniwersitetime gitjek bolsaňyz, ýylyna $40,000-dan $50,000 goly. Ondan meselem annual counseling-ka bassaňyz, bärde size görkezler. Meselem diýeli ingliz dilini öwrenjek bolsaňyz, intensive English program diýäňiz. Applied English we size bahasyny görkezýär. Uniwersitetler kollejlerden köp gymmat bolýarlar. Meselem herki göreňiz ýaly kollejda 9,000-8,000 bolsa, uniwersitetde ýylyňyza 20,000 diňe okuň özüne tölemeli bolýaňyz. Ondan sonra ýaşaýyşyňyza töleseňiz, garada ýylyna $35,000 çykýar. Şoň üçin eger ingliz dilini öwrenjek bolsaňyz, meniň size kollejden başlanyňyz hat amatly. Iň birinji bilmeli zadyňyz şol kollejlerde list ediň özüňiz üçin haýsyna gideseňiz geler, nirde ýaşamaňyz amatly. Düşünmeli özüňiz üçin ul şäherde ýaşaňyz gelýärmi, kiçirek şäherde ýaşasaňyz gelýärmi? Şo zatlar boýunça hemme faktorlary alyp, şo saytlaryny gitýäňiz, her uniwersitetiň, her kollejiň öz saytyna gidip, her hili informasiýany tapyp, özüňiz üçin ýazyp almaly. Ondan soňra şoňa görä bilip, özüňiz haýsyna gideseňiz şol okuwa gidip bilýäňiz. ABŞ'de okumak aňsady iş däl. Şoň üçin başyndanam hem köp iş, köp wagt gidirmäge taýýar boluň. Diňeje gözlegiň özüne näçe wagt gidip bilýär. Näçe ýer başlasaňyz şonça gowy bolýar özüňiz üçin. Eger soraglaryňyz bar bolsa, hökmen tesirlerde ýazyň, olara da jogap berjek bolan. Bu video size kömek eder diýip umyd etýän.